Salowaleýkim hormatly watandaşlar. Salowaleýkim Sapar aga. Salam Halmyrat baý. Gowumysyň? Barmysyň Halmyrat? Şükür Hudaýa hawa bar bizem ýuwaşlyk bilen hawa gymyldap ýörüs. Herekede bereket diýýär başardygymyzdan hereketde ýaşuly. Tüweleme, tüweleme. Sapar aga şu günki tema Biraz mundan bir hepde, iki hepde owal başlandy-da. Ol hem ýaňky bir geleňsiz adamlaryň eden çagyryşy netijesinde şol Ilçihanaň öňüne baryp miting geçirmegi niýet edinen adamlar, baran däl entek, niýet edinen adamlar entäk şol ilçihana ýetmänkä başga bir ýerde oturyp şo maslahat edip otyrkalar ýa gürleşip otyrarmy ýa çaý içip otyrarmy şo ýerden polis ýygnap alyp gidipdir. Şolaryň iň iň iki esasysy biri Jumasapar beýlekisem Baýram atly oglan. Baýramyň kimdigini men bilemak, ýöne şol meň gyzym Sähragül aýtdy, däde diýdi, şol oglan diýdi, ozaldan şol çykyş edip gelýän aktiwistleriň biri. Ýöne Juma Saparyň çykyşyny biz birki ýerde gördügem, öz sahypalarymyzda goýdugam. Ol ýigidiň päk göwünli, arassa bir türkmendigini ile subut etmek gerek däl, halk görüp otyrdy oň çykyşlaryny. Hawa, ol musulman adam, ol dindar adam, hawa, bäş wagt namazyny, hawa, berjaý edip oturan adam. Ýöne şol bir wagtyň özünde-de hökümediň aýdyşy ýaly ol wahhaby däl, beýleki däl. Sebäp ol dünýewi partiýa, ýaňky Dostluk partiýasyny döreden adam. Bilemok ol partiýada näçe adam bar, guramasy nähili, ykrar edilenmi, tassyklananmy, hasaba alnanmy, ýokmy, ýöne şol adam şol partiýany döreden. Nirde bir ýerde çykyş bolan bolsa şol ýaňky hökümede garşy islendik formatda hemmejigine şol ýigit gatnaşdy. Ýöne indi şular ýaly ýagdaý emele geldi, ol oglan şu mahal ýa ýigit şol Türkiýede gabawda saklanýarmy ýa polisde saklanýarmy bilemok. Ýöne şol oglany alyp gidipdirler, Baýram diýlen oglan bilen ikisini. Näme üçin muny edýär? Ýöne hökümet bilýär, şul adamlardan aňyrky döwletde oturan bikanun hökümede zyýan barlygy üçin alyp gidýär. Ýöne şol adamlary kim şo tap itekledi, kim şo tap baryň diýdi, nähili gitdiler, näme boldy, men o taýda Türkiýede bolan, bolup geçen zatlardan bihabar, sizde elbetde köpräk, giňişligräk maglumat bardyr, hem şony aýdyp beriň. Onsoňam ikinjiden Sapar aga indi şol oglana, ýa şol oglanlara kömek etmek barada Ýaşlaryň derňegine-de ýüz tutupdyrlar. Maňa-da aýdylan ýeri bar, ýazylan ýeri bar maňa kommentlarda Halmyrat aga kömek ediň şol ikisine diýip. Bolýar. Kömek etmek, birek-birege arka durmak biziň her birimiziň parzymyz we borjumyz diýip düşünýän. Sizem şonuň ýaly düşünýäňiz Sapar aga. Ýöne goralgy ýere, barmaly däl ýere näçe gezek aýdylandan soňam ýenem şol ýeri öz-özlerini itekledýän bolsalar adamlar ony nädip biz olary gorap saklamaly? Ol iki. Üçünjiden indi şu ýagdaýda Jumasapar bilen Baýrama nädip biz nähili terzde kömek edip bileris? Ine şu soraglaryň toplumyna siz jogap berseňiz menem bärde bilenimden başardygymdan ine siz bilen şu söhbetdeşligi geçirmek isledim. Neme, bärde iki sanak ýagdaý bar-da. Biz oň nemesini eşitdik, öňem diýen wagtlaň, ýa bir hepde, on günmi geçdi. O taý iki türli ýagdaýda neme edilýär-de bu zatlar. Birinjiden, ýaňky başga bir döwletden ýa-da nemeden syýasy gaçybatalga almak üçin edilýän warianty, ine, Nursoltanyňky ýalak, mysal üçin. Ikinji, ýöne şular ýalak, ýaňky näme diýeýin, bilmezlikden ýalňyş hereket bilen şeýle düşülýän nemesi bolýar-da. Şonuň üçin biz özi haýyş edýänçä, o kömek etmesegem zelel bir etmäli. Sebäbi planlaryň nämedigini bilemzok-da, Halmyrat. Dogry. Birinji, ikinji biz bilen saglyk neme bir ýaňky maslahatlaşyp ýa-da bir habarlaşyp ýa-da bolýa bolýa edişip edilen zat däl. Onnoň tanamaýan, bilmeýän, näme işdigini düşünmän kömek etjek diýip orta çykyp ýörme-de gowy zat däl. Onnoň o hereketleri ýalňyş hereket, o ýalňyş herekedem hemmejesi ýaňky dernegiň hasabyna gitmeli-dä. Neme edip Ony çykarmak, neme etmek hiç bir kyn zat däl. Ony biziň üç-dört sany biz bilen işleşýän adwokatlar bar. Ony bir-iki günüň içinde çykaryp bilýärler. Ýöne bize öz tarapyndan hiç bir neme bolmansoň, biz bu işe goşulyşmadyk. Ýöne düýn şu gün ýaňky dernegiň eýelerine birki ýerden habar gelipdir, gaýrat ediň, kömek ediň diýip. Menden soradylar, ýaňy jaň etdiler-de bir ýarym sagat mundan öň. Dogry. Nädeli, nemedeli. Özi haýyş edýän bolsa, ediň diýdik, kömek ediň. Ýöne diýdik, bir birinji hem soňkunjy sapar, ýagny rugsatsyz ýa nemesiz, ylalaşyksyz edilen zada biziň goşulyşmala nemämiz ýok, goşulyşjak däl, ony öňünden aýdaly. Hemme ýerde düzgün, tertip bolmaly. Başly-baratly, nemeli zatlara biz ne tarapdary, ne goşulyşma, nemetme hyýalymyz bar. Hemme kişi edýän zadynyň jogapkärçiligini bilmeli, düşünmeli, etmeli. Şoň üçin biz sesimizi çykarmadyk, hiç zadam neme etmedik. Ol bilýäs, o sagda-solda bundan bir ýaňky syýasy imij ýalak bir zat neme etjek bolup ýör. Bize onuň imijem gerek däl, beýleki zadam gerek däl. Ýöne bir zat edilende akylly-başly edilmeli, kanuny düzgünler bar. Sagyňa oňa seredip etmeli. Ýöne oturan ýeriňden gygyryp, her kim etjegini edip ýörse, ne düzgün bor, ne tertip bor, ne adamlaram ne gorkuzyp, ürküzip neme edip bilýärler-dä. Ine ol Nursoltan ullakan premýeridir. Ony diňe şu neme gelýän nemäň öňüni saklamak üçin edildi-dä. Bu-da şolar ýalak. Ýaňky şu konsulstwaň öňüne mitinge çagyrýan neme şu zatlaň böw nemesini prowosird etmek üçin edilýär-dä. Ol biz o zatlara gaty gowy düşünýäs. Ondan gahrymanlyk ýa nemelik gözläp ýörmeliler, netije-de ýok olarda. Etjek bolsaň netijeli zat etmeli. Ne, şoň üçin haýyş adamlardan etjek zadyňyzy ol dernek diýdigi hemme kişiň nemesi däl, ýöne maslahatlaşyp etseňiz arkaňyzda durup bilýäs, durarsam. Ýöne başly-baratly nemedeňizde biz goşulyşma nemämiz ýok. Sebäbi oň kiri hapasy şu dernegiň üstüne gidýär-de. Bikanun zatlaryň nemesinde biz araçy bolmak islämzok. Gepiň tümmek ýeri. Bu zatlar ýöne başly-baratly, nemeli, aýagy nirde, ujy nirde, başy nirde, maksady näme, nemesi näme, o zatlar ölçermän biz o zatlara gatyşamzogam, gatyşma-da islämzok. Ildeşlerimize ne bilgi. Ýöne ne ertirden başlap adwokatlar, ýagny tanyş-bilişler hemmeje herekete geçer, bir üç-dört günüň içinde-de boşadarlar diýip umyt edýän-dä. Oňa-da o taýda näme üçindiginem bilemzok. Biz ýöne obşi gürrüňden bilýäs-de. Oň haýsysy çyn, haýsysy ýalan, ony barlamana-da mümkinçiligimiz ýok. Ol ritorika girmegem islämzok. Dogrudyr, ýalňyşdyr, oňa-da nemämiz ýok. Ýöne kömek ediň diýip özleri haýyş etdiler. Şoň garşylygynda kömek edilýär-de. Sapar aga, bagyşla sözüňi bölýän. Kömek ediň diýip haýyş eden Juma Saparyň özümi ýa Baýrammy ýa başga kim? Kim haýyş etdi şony? Men edil nemesi nemedemok o kimdigini şoň baý nemäň Juma Saparyň özünden gelen bolmaly ýaňky şo dernekdäki bir bäş-alty sany jogapkär adamlarymyz barda. Men şolaň haýyşy bilen şu wagt şu gürrüňi edip otyryn-da. Mendenem maslahat soradylar, nädeli? Aý, özi soran bolsa diýdik, bolmasa, ýa başga maksat bilen o taýyk düşen bolsa, bizem ony kömek etjek bolup zelel edýäs-dä. Dogry Sapar aga. Men bärde öz öz tarapymdanam biraz goşaýyn şu taýda. Biz hiç kime ýamanlygymyz ýok, gurama hökmünde ýa ynsan hökmünde, watandaş hökmünde. Ýöne näçe gezek aýdyldy. Şol ilçihanaň öňüne barmak gerek däl. Şo taýda iş bitenok. Şo taýda hiç zat ýok. Näme üçin bir bir ýene goralgy ýere adamlar barany bilen biten iş barmy? Ine dört gezek baryldy. Ýa ugratdylar şo tak adamlar. Aý baryň-da aý üýşüň diýip. Bir topar garlapan. Şeň boş gürrüň bilen adamlary şo tak ugrat. Näme netije boldy? Ýa şol ilçihanadan ýa konsullykdan çözülýän mesele barmy? Halkymyz üçin, döwletimiz üçin näme bar? Hiç zat. Hytaý ýörite lowuşka ýöne şular ýalak neme etmek üçin. Prowokasiýa üçin edilýän zat. Men gürrüň edip otyrsa, şo taýyk barmadyk bolsalar gürrüňem etmezdik. Şeýlemi? Hakyky. Zatlar neme prowosirt etmek üçin edilýär-de. Şo-da biziň ünsümizi işden sowup şular ýaly ownuk zatlara, ownuk diýýänim näme, bir adamyň ykbalyna sowýarlar-da, o taýda 4 million halkyň ykbaly ýatyr-a eýesem. Şony ýörite gurnaýarlar. Birlere prowokasiýany edýär, beýlekilerem şol prowokasiýa goşup biz ýaly siz şolary halas ediň diýýär. Biz näme ugratdykmy şo ta? Gidiň diýdik, baryň diýdik. Men bilýän şolar maslahat soran barmaň gitmäň diýlen. 19-njy iýundaky geçirilen şol ilçihanaň öňündäkä-de boýun alan adam, olam prowokator. Men ony çykaran basym arassa suwa, şony biz etmeli bolýar. Başga bize ýol ýok. Adamlary ugradyp, baryň geliň diýip, özem iliň soňundan barman daşynda durup seredýär. Ýygnalandan soňam biziň 73 adamymyz ýygnaldy diýip aýdýar. Näme üçin sen özüň ýygnalmadyň şolaryň içinde? Eme hal bir Indi ýaňky ýene ýok Sapar aga birje minut garaş. Indi şu ýaňky Juma Sapar bilen şol Baýram atly oglan ýygnananda ol o taýda näme diýdi ol Azat Türkmen diýdi. Agzyny köpürjikledip gürleýär. Biz ine adwokat tutduk, barmaň, goşulmaň. Hawa, beýlekiler siz ine näme edýäňiz? Biz size garşy durjak, kanalyňyzy ýapdyrjak, ol näme etjek? Aý-how, jan inim. Sen öz akylyňdaky adammy birinjiden? Ikinjiden sen kanaly ýapdyrjak. Asmany ýere çek aşagyna başarsaň. Ýöne siz şo tap ugratdyňyz-a, sen bilemok Orsýetde gizlenip ýöňmi, Türkiýedemi, özüň bar. Juma Sapary ugratma, Baýramy ugratma, şolaň öňünde özüň dur. Näme üçin olar taňry taýak taňrysy bolýar, arassa adamlar. Şeýdip halkyň elini göreşden sowadýarlar. Ine meň diýjek bolýan zadym. Elbetde, gel ýene bir gezek şu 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 gezekde-de bir şolara doganlyk kömegini görkezeli. Sapar aga, haýyş edýän menem. Sebäp Juma Sapar diýlen adamda men hiç bir kemçilik görmedim, bir türkmen hökmünde. Ol bir kalby, ýüregi, eli arassa adam bolmaly. Ýöne ony alyp şular ýaly işe sokýarlar. Sahnaň aňyrsynda şu zatlary bir ýüpünden çekip oturan adamam belli kimdigi. Aýdyp goýber. Adam, ol adam jogapkärçilik çekesi gelenokda. Näme üçin iliň çagasyny şo tap oklaýar, il çykandan öň. Öz çagalaňy okla ilkinji nobatda başarýan bolsaň. Näme üçin iliň çagasy ýygnalmaly? Näme üçin seň çagaň ýygnalmaly däl? Indem gelip bir sözünde ine biz ine şulary öňe çykyň diýýär, ikinji sözünde-de bula tutuldy, beýlekiler kömek eden akana iki sany garry ýaşuly näme gyrada otyr diýýär. E biz ugratdykmy olary şo tap? Biz haýyş etdikmi? E näme üçin iliň ýalňyşyny ýa iliň edýän ýörite bilkastlaýyn herekedini biz elmydam arassalap gezmeli ýa üstüni ýapyk gezmeli? Biziň başga işimiz gutardymy indi? Men ýöne şu sapar haýyş edýän halkyň öňünde durup Sapar aga, eger mümkin bolsa şol Juma sapary çykaryň, mümkin bolsa şu Baýram ikisini. Boldy, şo bilen gutardy. Soňra ählisi barsyn-da ilçihanaň öňünde ýatybersin, gerek bolsa, özleri şoňa ynanýan bolsa, boldy, biz indi o taýda ýok. Ýöne şol oglanyň eden açyk çykyşlary bar. Halka diýen sözleri bar. Derňek barada-da aýdan sözleri bar. Ýöne nädip muň kellesine guýdular, şo ilçihanaň öňüne barmak. Belki barjagam däldir, ýöne şo maslahat eden ýerinden ýygnap äkitdiler ol oglany. Ol ýigidi. Sebäp ol arassa adam-da. Döwlet üçin howply adam, hökümet üçin howply adam. Halk üçin bähbitli. Ine men şony aýtjak boldum, Sapar aga. Halmyrat neme nä şular ýalak neme edende indi daşary ýurtdan ýaňky Türkiýe döwletine ýaňky daş atýarlarda ine ýaňky ynsan hukuklaryny goraman bir adamyny türmede saklaýar näme diýilen ýalak neme bilen bu aňyrsynda näme bardygyny Ildeşler muny gaty dogry düşünmelidir. O taýda kanun ol ýaňky türkmen üçinem beýleki üçinem ol bir ikinji ýaňky her zada bahana gözläp şular ýalak insident etmek üçin aýlyk alyp günlük alyp we iş edýändigini görkezjek bolup ýören konsulstwo bar giden aparaty bilen. Bir toparam ýaňky ekläp, besläp neme edýän şugulçylary bar. Şolara bir çörek, ýaňky bir powod bu zatlar nemesi. Biz olara oýnar ýalak, neme eder ýalak, biz abraýymyzam, nemämizem, wagtymyzam ýerden tapamzok. Onam Azerbaýjanyň nemesi üçin näme-näme diýip şeýdip delillerjek bolýar. Ýok. Azerbaýjanyň nemesi üçin gerek bolanda o zatlaryň hemmejesi başgaça edilýär. Edilibem ýör. Ony ýaňky ýagdaýdan peýdalanjak bolup beýle zatlary neme etmek utançdyr. Siz syýasat ýapjak bolsaňyz bir ahlakly syýasat ýaparlar. Syýasatçylara neme diýende men esasy şular kişgirdip neme edip köçe çykaryp neme edip ýörenlere diýende. Onuň ýene ikinji nemesi ýöne adamyň özi öz plany neti bilen hem etmegi mümkin. Wit neme ýaňky gaçybatalga almak üçin şular ýalak bir syýasy neme etmeliler, şou etmeliler. Oň üçin edýän bolsa bizem garyşyp ýörsek ondan gelşiksiz bolýar-da. Biz beýleki o gyzjagaza garyşamyzda aý göni aýtdylar bulaň nemesi maksady başga biz ony çykaryp bilýäs bolýan maksat. Soň zat diýmedik. Ony biz ýaňky bir adamlary beýle bir samsykdyr öýtmäň. Iň bolmanda sizden samsyk däldir adamlar. Şo daýdak oturanlaram daşynda seredip ýörenlerem. Indi şolar sizçe-de ýokdur öýdýäňiz. Ine utanç ýeri şo taý. Şoň üçin halk sizden tedirgin. Ynan Ynananok. Ynanmaýanam dogry. Men şular ýalak zat edersiňiz däni size halk ynanar. Bu aňyrsyny açsaň ýöne hemme zadyň göti görünip dur. O o agzybirlige çagyran bolýarlar ony. Siziň maksadyňyz başga ol näme üçin şo sözi ulanýaňyz şoňa düşünemzokda. Dogry Sapar aga. Ýemese Sapar aga, ine serediň, ol 95-nji ýylda ol Aşgabatda gurnalan ýöriş miting bar. Şo tak gatnaşan adamyň sany 300-den geçenok. Ýöne şol zatlary bahanalap Ýewropa çykyp özüne ýaňky gaçyp atalga alan adamlaryň sany birnäçe müňden geçen eken. Hawa, menem şoňa gatnaşdym, menem şoň gapdalyna bardym, menem şolaň ýanlarynda durdum, ine menem yzarlaýarlar ýa yzarlap biler diýip. Bir topar adam, müňlerçe adam hany Ýewropada oturum alyp şu günki güne çenli ýaşap ýörler. Hä? 25 ýyl geçdi. Nene, nirde olaň ynsaby? Ol bir. Soňra 2002-nji ýylda bolan ýagdaýy bilýäňiz. Bizem şolaň gapdalynda bardyk, gapdalynda durduk, hatyny ertip berdik, petegini gatnatdyk, hawa, telefonda durduk, hawa, burçdan seredip durduk, hawa, şular ýaly bahana bilen ýene-de müňlerçe adam ine Ýewropa çykdylar. O taýda-da ýüzlerçe adam türmelerde diri çüýredildi. Ine biziň halkymyzyň bolşy şol. Indi ýaňky siziň aýdanyňyz dogry bolup biler, elbetde. Hä, birki gezek çykyş edýärler, soňam ine biz Ýewropada galmak üçin diýip ine oňa bardyk, bitap tutuldyk näme diýip. Olam bolup biler, herki zat bolup biler, ýöne biz magadyna ýetmeli, muň aňyrsyna ýetmeli. Ýöne bir elimize alan zadymyz pytrap dursa olam däldi. Gördüg-ä. Saýtlarymyza gelip çykyş edip, bäş gün çykyş edip, altynjy gün öz başyna ine biz oppozisiýada, biz özbaşdak diýip ine halkyň arasyny bölüp, ýa özleri bir ýerlere ýitirim bolup gitdiler, ýok, näme, nirde olar? Hany? Halkym, adamlar, watandaşlar, biraz şu zatlaryň üstünde sizem oýlanyň. Biz 30 ýyllap görüp, görüp, görmezimiz çykdy Sapar aga bilen şu zatlary. Şumat Ýewropaň haýsy künjüni barmak dürtseň bardyr. Şu ýaňky aýdan 95-nji ýylyň tragediýasynda, 2002-nji ýylyň tragediýasynda elinden çybyn çakmadyk adamlar biz ine syýasy gaçgak ýa bizi hökümet yzarlaýar diýip gaçyp gelip Ýewropada çagalar çugalar bilen ýaşap ýör. Özleri bukulyp ýaşap ýör. Özümem bilýän birnäçe müň. Hä. Şol öldürilen adamlaň ganynyň hasabyna ýaşap ýör şolar. Hä, Sapar aga? Ýöne men şu halkyň öňüne şu zatlary çykarman, dilim dişläp, 25 ýyl, 30 ýyl çydap geldim. Mundan aňryk nähili çydam? Bular serediň-ä bolup ýören zatlary. Şu garyp halkyň düşen gününden özlerine syýasy ýa-da material bähbit gözläp bular çykyş edip ýören köpüsi. Nirä ýitirim boldy bu çykyş edip ýörenler mundan üç aý, bäş aý, ýedi aý ozal. Hany şular? Näme üçin eger sen syýasatçy bolýan bolsaň, aktiwist bolýan bolsaň näme üçin yzygiderli çykyş edeňok? Ýene-de ikimizi günäkärlejek bolýar. Siz 30 ýylda näme etdiňiz diýip. E biz eder ýaly yzymyzda, arkamyzda duran halk boldumy bizi gollan? Şoňa jogap beriň siz hemmäňiz üýşüňde. Aýdyň. Siz golladyňyzda biz näme arkan gaýyşdykmy? Ýa etjek däl diýdikmi? Hany siz halk? Döwlet diňe bize gerekmi Sapar aga ikimize? Gaýtam abraýdan düşündirjek, düşürjek bolup jyrjaşýardylar. Şu adam jyrjaşyp ýörler. Şu abraýdan düşündirmeliler. Ýa abraý bar adamyň nemesinden biraz kemsitmeli-de. Bagyşla, Sapar aga, şu 28, 30 ýyllap ýumrulyp, ýykylyp ýatan döwletde şolar özlerini abraýly hasaplaýan bolsa, onda ikimiz biabraý bolaýaly. Şolar şo döwletde şunça ýyl çydap özlerini abraýly sakladym diýip ygrar ýa ykrar edýän bolsa, tassyklaýan bolsa onda biz biabraý. Men başga näme diýeýin? Hany olaň goşandy? Hany olaň eden işi? Hiç kim ýok. Ýok, iş edeňde-de sag bolsun berseň berdiňiz, şonam bir aýdyň, brat. Iş edilen ýerem bardyr. Ýok, ýok. Ýok. Ýöne bu meselede ýaňky Juma Sapar ýaňky biziň oglanlarymyz tanýap ýör, öň duşuşan nemeden birinjiden nemesi arassa da bolsa bu aýdyp neme edip bilýär, telefonyny bilýär, zadyny bilýär. Şonuň üçin biz arkaýyn hiç goşulyşmadyk. Soň ol näme bolanyny bilemzok-da. Mümkinçiligem bar-a jaň edip kemine. O hiç neme zady ýok. O gerek bolsa jaň eder, neme eder. Ony şo günem çözülip bolunýar. Ondan ýaňky biz biriniň bir gaçybatalga almasyna garşy däl, şoň üçin sesimizi çykaramzok. Zelel etmäli. Alyp bilýän bir alsyn. Nähilek ýol bilen alanda-da biziň nemämiz ýok olara. Ne göripçiligimiz bar, ne başga nemämiz bar. Dogry Sapar aga bir topar men aktiwist. Aý men öňdebaryjy, aý men halka eý diýjek, beý diýjek, hawa, yzymda hany 200 adam bar, 300 adam bar, biz eýdeýliň, beýdeýliň diýip çykyş eden adamlar şu gün ýog-a. Seret, halk bir seretsin töwerege. Hany şol adamlar? Hany bulaň aýdan sözi bir bir adamyň bir lebzi bolmaly. Ýok, Sapar aga göremok. Ýöne sen bir ýerde ýalňyşdyň. Şo bize Taňry ýalkasyn aýdan hatyny men saňa häzir görkezeýin seret Sapar aga. Görýäňmi şuny? Aha. Ine. Ine. Pa, şu gowaçaň emesi, şahasy, pagta gozalary bilen. Şuny maňa ugradypdyrlar. Halmyrat aga gaýrat etdi, şuny Sapar aga gowşur ýa ýetir. Ine şu Türkmenistanyň ähli ýaňky daýhanlarynyň adyndan, pagtaçylarynyň adyndan diýip. Seret. Ine. Sag bol. Hawa sen aýdýaň, bu Taňryýalkasyn aýdýan ýok diýip. Seret, ilçilikdir. Ine ýerli ýerde gadyry bilenem bar eken. Ýöne seň adresiňi bilmändigimden maňa ugradypdyrlar. Ine bilen bir gaty gowy zat. Ýöne rugsat berseň men şuny öz öýümde goýaýyn goýdurdym diýip. Bolýar, bolýar, Halmyrat. Toýdan tomukça diýýär, bize-de bir zat galsyn. Şonuň üçin Ýöne Sapar aga, elbetde, iş agyr, ýol uzak. Assa-ýuwaş bularam bolar. Gaýrat eder. Şu sapar bir şu juma sapary gaýrat edip, şol ýandaky ýoldaşy Baýram bilen. Etmeli, o nemesi ýok, o ýaňky mitingem etmeli. Çykyşam etmeli. O zatlara hiç kim garşy däl. Oň hemmejesini bir öz aşagymyza süýrjek bolup duran neme-de däl. Ýöne adam ýalak maslahatlaşyp, onda düzgün-kanun bar. Şoň bilen etmeli-dä. Ol başgaça edilende ne bölüşligiň, bölmäň, nemäň nemesidir. Özem şol adamlar iň kän hawa birleşeliň, näme edeliň diýip gygyrýan adamlardyr. Dogry. Işden hem edilmelidir bu zatlar. Birleşilýän bolsa, birleşme niýetiňiz bar bolsa, hawa birek-birege goldaw bermek niýetiňiz bar bolsa, ine şu iş şu zatlaryň hemmesi işdir. O ýöne şu ýaňky men nemeden sürüden saýlanjak diýip nemesi ol bölünýän nemäň nemesi başga hiç zat däl ol. Ýok gördüä Sapar aga ana ikimiziň saýtymyza gelip özlerine bir kör abraý gazanmak üçin bäş üç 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 gün çykyş eden bolup soňam öz başlary hiç bolman ak pata alyp gidenem bolsa biz bererdik şol patany. Ýok, ine, biz ine şu, biz ine bi, biz eýtjek, biz beýtjek, hany edýän işiňiz? Bir görkeziň-ä işiň bir çetini. Ýok, ýitirim bolup gitdiler, hiç birisi ýok. Ýöne esasy zat, şu halkyň barýan ugruny biraz üýtgetdiler, eýläk, çepe, saga sowdular. Ýöne adamlaram bir beterem bir körzehin däl-ä, görüp otyrlar bir topar zat. Görýän bar. Näçe halka barlar. Ol şu nemäni ýa hereketi abraýdan düşürmeli. O esasy nemesi döwletiň nemesi hem şudur, başga niýetli adamlaryň nemesi hem şudur. O başga niýetli bolduk diýýänim biz hiç kimiň ýa şo taýda wezipe almasyna garşy däl. Ýöne wezipe gerek bolsa, şoň üçin göreşýän bolsaň, men şoň üçin göreşýän diýip aýdaýmalydyr, oň nemesi ýokdur. Onuň halk gollasa sana wezipe seňki, islendik wezipe. Eger halk gollasa. Ýöne sen barma men barjak, kim birinji barsa döwlet şoňky ýa hökümet ýa häkimiýet şoňky diýen düşünje bar bularda. Ýok bir syýasy oçkomy nämemi men bulaň syýasat ýapyşyna-da düşünip bilemok Halmyrat bu türkmen wariantyna türkmen wariantlaň hiçisine-de düşünemok näme üçin muny bilemok welin ýöne ýaňky ýa etjek zadyň ýa gürleşip aç-açan aýdyşyp edip bolýar ekranda aýtmasaň şeýle aýt netim şu o diň Nätsemkäm diýip. Iň erbet ýeri Sapar aga, biziň jemgyýetimizde Türkmenistanda syýasatçy ýok. Ýok, ýok, düýbünden. Ha şoň üçin onsoň ol şo bar zat şo kümsüklik bilen ýer astyndan, saman astyndan suw goýberen bolup dur-da. Ine. Bu bir günde edilýärmikä diýýär hemme zat, habary ýok. Bu syýasat diýlen zat uzagyndan gurnalýan zat. Hemme taraplaýyn ölçelip dökerilip bir çözgüde gelinýän zat. Bu ykdysady mesele çözülmän, syýasy mesele näme üçin çemeleşilýär? Onda näme netije bolup biljek prowokasiýadan başga? Şu zatlara göz ýetirmeýän adamlar näme üçin burnuny sokýar syýasata men düşünmeýän. Näme onda o partiýa gurma meselesinde partiýany nädip gurmalydygyny, oňa näçe adam gerekdigini, nähilekdigini ol düşünmän neme etmän ýöne partiýa gurdum diýip iki adamdan partiýa bolýan däldir alym. Bir adamyň hem partiýasy bar eken oňa-da oňa-da men eýýäm göz ýetirdim. Bir adamyň bir partiýasy bar. Şol partiýa döretdim diýip gürleýär. Hawa, yzynda diýýär, 150, 160 adam bar diýýär. Beýlekisi gürleýär, biziň indi koordinasionnyý sowetimiz bar diýip. Hany seň sowetiň? Kim kimi koordinirle edýär? Hawa. Ine biz Sapar aga ikimiz elmydam çykyş edip otyrys. Ine biz ugurdaş, pikirdeş, watandaş, arkadaş. Deň-duş. Partiýamyzam ýok. Hawa, sakgallaş. Wezipe paýlanyşygymyz ýok. Daş-töweregimizde gelýän ine ýaşlar bar çykyş edip durlar arkaýyn. Ine zenanlar bar çykyş edip arkaýyn. Kim kimiň elinden çekýär, ýa ýeňinden çekýär, ýa dilinden çekýär, hiç zat ýog-a. Ine şu demokratiýa. Ine şu ösüş bolup biler şul adamlaryň üsti bilen, şol adamlaryň çykyşy bilen. E näme üçin bassyr-bussyr edip saklaýar, çykarsynlar orta kim bar? Olaň partiýasynda ýa herekedinde ýa e, e, koordinasion sowetinde men bar diýip aýtsynlar. Ine biziň etjek işimiz. Aýdýan zatlarym ikimiziň mundan 3 aý ozal aýdanymyzy şu gün gaýtalaýarlar. Hawa. Bir ýyl aýdanymyzy ýarym ýyldan soň çykaryp, ony ýuwup-ýuwup, mazmunyny aýyrýarlar ortadan. Özlerem bilenak ol hökümediň nämedigini, bi döwletiň nämedigini, gurluşygy bilenaklar. Sapar aga, oňa sen düşünýäň, men düşünýän, ýene-de düşünýän watandaşlarymyz, ýöne biz syýasatçy diýip orta çykan adamlar düşünmeýärligine men oturyp haýran galýan, onda näme üçin çykdylar orta şular? Näme niýet bilen? Halka kömek etmek üçinmi? Ýok. Diýmek diňe hökümeti gollamak, saklamak, şo diktaturany uzaltmak üçin diýip men düşünýän. Başga hiç zat däl bärde. Indi bir zat barda Sapar aga, şu taýda aýdýarlar. Aý siz birek-birege neme pitjiň atmaň, ýamanlamaň, her biriňiz öz işiňizi edip oturyň. A biz edip otyrys öz işimizi, ýöne bizi işlemäge goýanaklar. Halkyň ünsüni başga owunjak onunjy, ýigriminji, otuzynjy, ellinji meselelere sowýar. Näme üçin birinji meseläniň çözgüdine sowanaklar halkyň ünsüni? Hemme ünsi şo Berdimuhamet, şoň hökümetiniň üstünden aýyrýarlar. Ine, biz gelsek düzeler, başga biri gelse düzelmez diýen meseläni orta çykarýar. Ha, aýryň, Halmyrat, ine. Aýryň, hana, 30 ýyllap hana şol häkimiýet köçede ýaty. Başarýan bolsaňyz, alyň şol diktatory. Bizden sorap etmelimi siz? Ýa biziň çykarymyza garaşdyňyzmy? Biz öz Berýär, ol eýýäm bir wagt hökümeti alyň diýýär, ol almaly adam ýok. Aý Sapar aga, men-ä düşünmedim bolýan zatlara ýa şu. Düşünýän weli, ýöne şu zatlara halkyň düşünmeýänligine men haýran galyp otyryn. Şu halkyň arasynda oýnalan oýun-da. Şu bir gün edilmeli işi 30 ýyla çekdirdiler. Halky gaty, gaty neme edipdirler. Näme diýeýin? Degradasiýa diýýär, demoralizasiýa diýýär. Näme diýseň gelşip duran nemesi bar. Gaty ezipdirler. Özem düşündiribem bolanok-da. Nädip şeýle ýagdaýa näme sebäp bilen, näme üçin edilen? Özem türkmeniň eli bilen. Ýok, düşnükli ol daşary ýurtlaryň edeniniň sebäbi ýurduň ähli ýerasty, ýerüsti baýlygyny çykarmaly halkyň aňyny bulaşdyryp. Ol düşnükli zat. Şu günem edip otyrlar şony. Ol mahlugy getirip goýupdyrlar. Hawa, sen näme etseň et, halkyň depesinde şänik dur, ýöne baýlyklar bilen işiň bolmasyn diýip. Olam şony edip otyr. Nyýazowam şoldy-da. Bular marionetka bilýäňä Sapar aga, men başga näme diýeýin. Ine, Halmyrat şulaň marionetkadygy, ine Karabah nemesi gidip dur-a şu wagt. Hawa. Aç-açan ol ýeke Türkmenistany däl, Gazagystany, Özbegistany, Gyrgyzystany, Täjigistany. Türkmenistany hemmesi marionetka. Hiç nemesiz ony nähili palçyk bilen suwasynlar, nemetmez ýalak etsinler, ýaňky ors syçma diýse tualete-de gidip bilenoklar. Jygba-jygba gelen. Ýüp şo taýdan çekilýär. Ösüp bilmeýänleriniňem, öňe gidip bilmeýänleriniňem sebäbi şol, sebäbi halajak däl iş berenler. Hawa, birek-birek bilen agyzlaryny birleşdiribem bilenoklar, sebäbi iş beren göwnänok, islänok. Ine, şu ýaňky Garabah nemesi gaty hemme zady aý-aýdyň etdi-de. Düşünmez ýalagam däl. Gaty görmesinler menden ine Özbegistanyň ýolbaşçylaram bardyr, Gazagystanyňkam bardyr. Gurjaksyňyz. Ine men aýdýan şu taýdan bir redawoý bir adam bolup gurjak hemmäňiz. Bäşiňizem gurjak. Ine halkam ne ýagdaýa getirdiňiz. Özbegistanam biziň öň ýanymyzdaky neme. Bolmasa ine şu bäş respublika öz aralarynda oňşanam bolsa bu wagt nirelek ýetmeli. Ýeke bir däl, neme däl. Özem şu türki nemeler, respublikalar birleşip bir umumy bir bazar etmeseler, ýagny bir döwlet bolmalary gerek däl. Ýöne şu Ýewropa Birligi ýalak birlik bolmada bulary özbaşdak ýaşatmaýarlar-da. Ýa ikinji sort, üçünji sort bolup bilersiň. Ýöne deň hukukly ne döwlet, ne millet, ne ykdysady nemede bolma mümkinçiligiňiz ýok. Dünýä kanunlary şony talap edýär. Bolmasa näme bu ýaraglar, atomly bombalar, nemeler, ýa koronawirusyň garşysyna döredilen ýa siňek öldürmek üçinmi? Näme üçin bu güýçler gerek? Birini ezmek üçin gerek. Biriniň üstün bolmak üçin gerek. Kimden üstün bolmaly? Sen nara gowşakdan üstün bolmaly. Toýmak üçin. Sömürmek üçin. Näme diýseň gelşip durandyr. Bolmasa şu wagt ýer şaryny 50 sapar ýok etmäge ýarag bar-da. Ine özi 5 ýa demokratiýa men diýip gygyryp ýören nary 5 sanak nemäň elindedir. Dünýäni, ýer şaryny 50 gezek ýok etmäge ýaraglary bar daýy. Näme üçin edilýär? Siňekden goranmak üçin. Hä? Wirusdan goranmak üçin. Nämä gerek? Bu hemmesi demokratiýanyň baýdagynyň aşagynda. Baýdaklary şol, perdeleri şol bolýar-da. Diýýän zatlar bir, başga edilýän zatlar başga. Dwoýnoý stardant diýilýänmi? Hawa. Sapar aga, Turaly biz ýaňky Türkmenistanyň syýasatyndan gaty daşlaşýas. Ýok daşlaşamzok bärde menem aýdaýyn bir kagyz söz şo SSR ýykylanda görýäň ýaňky bular bi Belarussiýada Belaweska Puşşada üç sany slawýan döwleti bolup öz başyna döwlet döretdilerde bular üç döwlet birleşdi Orsýet Federasiýasy Ukraina we Belarussiýa bular SSR-i dargatdylar soňam biz ine üç sany slawýan döwlet SNG-ni başlaýas diýdiler. Şonda men pikir etdim, meselem, bi Gazagystan Nursultan ýagny ABŞ-yň ýolbaşçylygynda ýygnar beýleki dört Orta Aziýa döwletini Gazagystanda ýadro ýaragy bardy-da şol döwür, atom ýaragam bardy. Hawa, ine biz bir ine bizem onda Orta Aziýa döwletleriniň bileleşigini döredýäs. Slawýan bileleşigini düzgünini olar edýän bolar, bizem onda Orta Aziýa musulman ýaňky dili bir türki dilli döwletleriň bileleşigi diýip döredýäs. Şonda biz bir hem ykdysady tarapdan birek-birege gatnaşyk, hem medeni tarapdan. Kände gatnaşygyň ýollary. Hökman bir döwlete birikmek gerek däl. Turan, turançy diýýärler we şumal Türkiýe bolanda-da, Azerbaýjan bolanda-da, Türkmenistan we beýleki döwletler bolanda-da biz ilkinji nobatda şu ykdysady gatnaşyklary, medeni gatnaşyklary ýola goýsak, eýýäm diýmek hemme döwletlere deň ösmäge mümkinçilik bar. Dilimiz bir, dinimiz bir, ganymyz bir. Näme üçin biz onda bileleşmeli däl? Slawýan döwletleri birleşýär. Ýa Ýewropa döwletleriniň bileleşigi bar. Ýa Orsýet hany OKDB diýip bir zat özlerine bileleşik tapdylar. SNG diýip ozal bir zatlar edildi. Olara bolýa-da türki dilli döwletlere ýa milletlere bolanok. O näme üçin beýle kemsidilme? Bilen ullakan sorag bolup durda. Onuň üçin bizi Aýyplamak gerek däl ol Turan bolany bilen ol ýaňky dünýäni basyp aljak kime gerek ol. Özümizi bir gorap bilsek biz müňde bir yrazy. Öz ykdysadyýetimizi ýöredip bilsek biz müňde bir yrazy. Hana Türkmenistanda pagta bar, aý ýerasty ýerüsti baýlyklaryň hemmesi bar. Şony özümizde biz işläp gutarnykly satyp bilemzok. Belki şony Türkiýäň kömegi bilen, belki Özbegistanyň kömegi bilen, Gazagystanyň tehnologiýasy bilen şeýdip alyp çykaryp dünýä bazaryna satsak näme kemçilik bar? Olaram öz peýdasyny görýär, bizem öz peýdamyzy görýäs. Iki taraplaýyn ýa hemme taraplaýyn peýda barda. Näme kime zyýan bar esasan halklara? Men düşünip bilemok. Şolaryňky gurnak, gurnamak bolanak diýip näme bar şoň aňyrsynda men görüp bilemok. Näme bardygy görnüp dur, Halmyrat. Ine, ine şu Karabahy yzarlap otyryn-da men günbe-gün, sagatma-sagat. Sebäbi meň bir azerbaýjan dostum bar, hem goňşym. Ol-a 24 sagat yzarly. Ine, 30 ýyl, ine 28 ýyl Azerbaýjanyň topragyny Basyp alýarlar-da. O ýa bu döwletiň topragy ol. Ermeni ýaşanda, ýaşamanda oň hiç oň nemesi zady ýok. Nähili basyp alyp, onam zamorozit edýärler şo konflikti. Özem bilgeşin edýärler. Şu başlanda-da Orsýet başlady. Karabah prat nemeni sowet nemesi başlatdy. Orsýetiň nemesi. Proýekt şoňky. Sebäbi ýaňky Azerbaýjan, Türkiýe, ondan Eýrandaky Dogry Azerbaýjan birleşmeli däldi. Hatda Nahçywan bilen Nemäň arasynda ýene-de Ermenistan bardyr. Ýol ýokdur arasynda. Ýörite edilýär-de. Ine, düýnem ýene-de iki gün Orsýet şo taýy goşun salmadyk bolsa, Garabag doly azat bolýardy-da. Ýöne şony görüp, eýýäm ýaňky meseläň çözülenini Şuşa nemäni alansoň, Üç gün, dört gün turoklary bardy-da. Ine, şu öňürtiläp goşun saldylar-da, şu wagt on müňmi, 20 müňmi. Ine, bu-da konfliktiň ömürlik galjak diýilmek nemesi, o taý mesele çözjek diýip barlanok. Kim näme diýenem bolsa ýalan sözläpdir. Meseläni beýle çözülenok-da. Mesele çözjek bolsaň 30 ýyl nirde ýatyrsyň? Indi şo taýyk Orsýet nem etdi, bärde utulan hem Azerbaýjan boldy, Garabag, hemem ermeniler boldy. Utanam Orsýet boldy. Iki halk gyryldy. Ne oýun şeýdip oýnaýarlar-da. Ýani buň aňyrsynda-da ne mirotworçeskiý, ne şol ýaly sözler ulanylýar-da. Anyk mesele. Özem ýeke ne Gazagystandan, ne Özbegistandan, ne Türkmenistandan jyňk çykmady. Şu güne çenlem çykanok özem. Sapar aga çykmazam. Men bir zat aýdaýyn, şu taýda halka düşündirmek gerek-dä, şu konfliktiň gözbaşy nirden we kimden başlandy? Azerbaýjan tarapyndan däl-de, 1988-nji ýylda şol Azerbaýjan territoriýasynda iki sany awtonom oblast bardy, şu günki dilde aýtsak welaýat. Biri Nahiçewan, beýlekisem Garabag. Şo Garabagda oblastda ýaşaýan adamlar şo milletine görä, ýaşaýjysyna görä ermeni dilli milleti şo Azerbaýjanyň agdyklyk edensoň olar biz özbaşdak respublika boljak, biz Ermenistana geçjek diýip şular ýaly özlerine lozung tutup köçä çykdylar. On sekizinji ýyldan bäri o taý şu ermeni ýygnap ýörler. Halmyrat, o taý bir ermeniliň ýeri däl aslynda. Ýok, men aýdýan, ýok, indi men indi halka düşündirip, halka düşündirip berýän. Nirden gelip çykdy konfliktiň başy azerbaýjanlardan başlanana, ol Ermenistan tarapyndan başlandy. 88-de başlandy. Soňra SSR ýykylandan soň 92-nji, 94-nji ýyllar aralygynda ine global ýa-da iki döwletiň arasynda ine şu şu territoriýada uruş gitdi. Şol territoriýada ýaşaýan Azerbaýjanyň ilaty 350 müň, 450 müň aralygy diýip hasaplaýar. Bular ýaňky bosgun bolup, gaçgak bolup, yzyna Azerbaýjan Respublikasyna sygyndylar. Öýüni, öwzaryny, ýerini, topragyny, jaýyny taşlap gitdiler. Ol diňe Garabag däl-de, awtonom oblast. Şoň töwereginde ýatan ýedi sany etrabam olar aldylar gorag gurşawy diýip ermeniler. Ermenistanyň goşuny. Şol ýyllar Azerbaýjanda goşuny ýokdy garşy durmaga Ermenistanyň güýjüne ýa zarbasyna. Ýöne şol ermenileriň ýa Ermenistanyň alan territoriýasyny ýa Garabag awtonom respublikasyny şu güne çenli ykrar eden ýeke döwlet ýok. Şol sanda Orsýedem ykrar edip bilenok. Sebäp näme üçin? Şol territoriýa Azerbaýjan respublikasynyň territoriýasy. Garabagam şol sanda. Indi şu günki gün şu siziň aýdyşyňyz ýaly ýaňky şol iki döwletiň arasynda uruş boldy. Ol Azerbaýjan bilen Garabagyň arasynda uruş däl, Azerbaýjan bilen Ermenistanyň arasynda uruş boldy. Sebäp ol Azerbaýjan bilen Orsýetiň arasynda uruş boldy. Ol ol ýöne ermeniler ýöne uruşýany ol ýaragyny hemmesini berip oturyp. Ýarag Orsýetiňki ol düşnükli. Iki tarapda-da Orsýetiň ýaragy. Indi Şol gyzza-gyzza gelende, indi gördüňizmi, Şuşany aldylar, indi Astana-Pekerde 12 kilometr galanda, şo gije ine ylalaşygy getirip, goşun salýarlar. Ertesi güne galan bolsa, Stepanakert alynsa, boldy onda Garabag meselesi ýa problemasy duranok. Çözülýär, düýpden çözülýär. Hawa, Azerbaýjan öz territoriýasyny lükgeligine yzyna gaýdyp aldy. Indi ýene-de goşun salyndy, ara kesildi, Laçyn koridory diýdi, o Nahiçewana indi göni ýol ýok, ýene-de azerbaýjanlar ýa ermeniler gysylýar, bi şol eme ýanyp duran oduň üstüne birazajyk näme gum sepdiler, ýöne köräp durdy. Ýok, konflikti ýene şo taýda gömýärler-de. Hawa, ine, erte-böwrün ýene-de uruş turjak. Ol ýüzlerçe ýyllap dowam edip gelýän garşylyk. O taýda men bilemok nädip iki döwletiň arasynda ylalaşyk gazanyp bolmaz. Gazanjak bolsalar, şunça iki tarapdanam ine şu soňky şu sentýabrdan bäri dowam edip gelýän gyrlyşykda ýa uruşda on müňlerçe ýaş ýigit gyryldy. Şular gyrman öz aralarynda şertnama baglaşyp bilerdiler. Basyp alan territoriýasyny Ermenistan gaýtaryp beren bolsa Azerbaýjan. Öz çagalary diri galjak hem Azerbaýjanyň çagalary halkynyň çagalary diri galjak. Näme üçin ediler toprak. Topragyň üstünde kim ýaşanda gelişmän. Näme näme gerek bir birini gyrmak. Nämä gerek? Ine ikimiz ýaşap otyrys Şwesiýada. Şwedler näme pikir edendirmi? Mundan 100 ýyl ozal ýene-de 50 ýyldan iki sany türkmen geler Şwesiýada ýaşar diýip. Ýok, bir gektar tokaýym bar Halmyrat. Hana, hana menem şu mal şwediň öýünde ýaşap otyryn. 30-njy ýyl, 33-nji ýylda gurupdyr şu jaýy, iki etaž jaý. Men öýdäkilere diýýän, şwedler bilen bolsa şu jaýy guranyna ýene-de 50 ýyldan Sowet Soýuzynyň adamlary gelip şu jaýda ýaşar diýip. Onda gurmazdylar diýende öz ýanymda. Ýöne bu durmuş-a, ýa olar ýaşady, ötdi gitdi, soňra biri geldi ýaşady, a bu toprak-a hemmämize ýer bar ýeriň astynda. Ýöne uruşmak sögüşmek, ýöne eger-de biz seretsek döwlet gurluşygyna, döwlet serhedine şu ýerler Azerbaýjan Respublikasynyňky. Boldy, gutardy. Ol ol ýerler ellegirilmesiz diýip düşünýän. Şoň ýalam ähli on bäş respublika ýerine dawa etmek gerek däl. Uruşy konflikti şo taýdan döredýärler Sapar aga. Halmyrat ony goýaly neme Juma sapardan başladyk da nirelerden çykdyk biz. Ermenistandan çykdyk Azerbaýjan bilen. Hawa. Ýöne ýene bir gezek watandaşlar dolanyp gelsek, elbetde, Juma Saparyň bi ýagdaýy, onuň ykbaly menem gaty biynjalyk edýär. Men şol oglanda, şol ýigidiň ýüzünde bir arassa halal türkmen ýigidini görüp otyryn. Oň aýdýan sözem ýerbe-ýer. Ýöne nädip bu ýollara düşdi? Biriniň gepi bilenmi? Öz islegi bilenmi? Ine ony Sapar agaň aýdyşy ýaly bilýän ýok, görýän ýok, aýdýan ýok. Ne özünden jaň geldi, ne birinden habar geldi. Ol onyny ody teklän adamlaryň biri bir söz aýdýar, beýlekisi başga bir zat aýdýar. Ne? Halmyrat mollamyz çykarýar. Gepiň tümlük gel şu taý. Ýok, bize-de gerek olar ýaly adam halkymyzyň öňüne şular ýaly ýaş ýigitlerden ýaňky bir dini ylymly bolan adamlar hem gerek. Näme üçin ýok? Biz dünýewi döwlet, hawa Türkmenistan. Ýöne biz ol musulman dininden ýüz öwremzok-a. Bize molla-da gerek. Ine, elbetde. Öz mollamyz bor. Çykarýas üç-dört gün. Nesip bolsa. Bolýar. Nesip bolsa. Hawa. Bolýar, ýagşy dilegde bolaýlyň, watandaşlar. Sapar aga sag boluň, Taňry ýalkasyn. Hawa, saglykda görüşeris. Sag boluň, Halmyrat aga. Saglykda görüşeliň ildeşler, sag boluň.